Türkmenistanyň göç edaralarynyň işgärleriniň okuw jaýlaryna saparlary ýygjamlaşdy. Kanun goraja edaralarynyň wekilleri ýokary okuw jaýlaryny tamamlaýan uçurumlaryň arasynda işgär gözleýärler. Bu barada Azatlyň habarçylary we çeşmeleri maglumat berdiler. Kanun goraja resmiýetleriniň okuwyny tamamlaýan ýaşlar bilen geçiren ýygnaklarynyň biri Türkmenabadyň Seýidnazar Seýda adyndaky Döwlet Pedagogika Uniwersitetinde geçirildi. Azatlyk bilen anonim gürleşen çeşmeleriň biri bu ýygnak barada şeýle gurrun berdi. Güç edaralary täze kadrlary saýlamak üçin ýokary okuw jaýyna geldiler. Güç edaralarynyň ofitserleri Seýidnazar Seýda adyndaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutunyň 5-nji ýyl talipleri bilen ýygnak geçirdiler. Ýygnagyň maksady mahkama, polisiýa we prokuratura edaralaryna ýaş işgärleri kabul etmekden ibaret. Şol duşuň dowamında resmiýetler ýaşlara kadr gözleýänligini ma'lum edipdir. Ýygnaga güýç edaralarynyň ofitserlerinden birnäçesi institutuň okuw işleri boýunça orunmasary we fakultetleriň dekanlary gatnaşdy. Watana hyzmat etmek we onu gorumak barada gysgarak propaganda gurrunlary geçirildi. Hem de edaralaryna ýaş kadrlary gözleýänligi aýdyldy. Dip çeşmelerin gene bir aýtdy. Şeýle ýygnaklar beýleki okuw jaýlarynda hem geçirilýär. Olaryň biri ýaňy ýakynda Mary vilayatyndaky Energetika institutunda boldy. Ýokary okuw jaýlaryndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler güýç edaralarynyň studentler bilen duşuk geçirmeginiň birinji gedek däldigini geçen ýylda hem bolundygyny bellediler. Bu ýygnaklar her ýyl geçirilýär. 5-nji ýyl talip oglanlar çydamsızlyk bilen bu güne garaşýarlar diýip bilim resmiýeti gurrun berdi. Güç edaralarında işlemäge özleriniň gyzyklanma bildirýänligini käbir studentler hem aýdýarlar. Olar öz islegini hususan da okuwdan soň zähmet tejribesi üçin has amatly şertleriň hödürlenýänligi bilen düşündirýärler. Studentleriň biri özlerine beren düşündürüşe salgylanyp, hususan da işe kabul edilen ýagdaýynda okuwdan soň okan ugry boýunça 2 ýyllyk zähmet çekmek borcuny bu edarada geçirip bolýanlygyny gurrun berdi. Adatça biz 2 ýyllyk atrabotkany mekteplerde ýa-da bilim terbiýetçilik edaralarynda geçirmeli. Emma pagonlaryň islendik zady çözülýär. Dip anonim gürleşen student aýdýar. Emma güç edaralarynda işlemek üçin saýlanýan studentlerden bolan talaplar hem güýçli. Hususan da 3 arky barlygy has jekmejek tertipde geçirilýär we ondan geçip bilmedikler işe kabul edilmeýär. Şeýle-de saýlanýan ýaşlaryň maşgalalarynyň maddi ýagdaýy, olaryň daşary ýurtlara täýahat edip etmeýänligi ýaly şahsy maglumatlar toplanýar. Ýaşlaryň bilimli bolmagy we döwrüň ösen tehnologiýalaryndan ökde baş çykarmagy talap edilýär. Mary vilayatynyň Energetika institutundaky çeşmäniň gurrun berýäli bu ýokary okuw jaýynda ýygnaga gatnaşdyrylan studentler eýem öňünden barlanypdyr. Ýygnaga gatnaşanlaryň ähletiniň 3 arka maglumatynyň emheme edaralaryna geçirilenligi hemde dil, IT tehnologiýa we takyk tebigi uğurlar boýunça bilim masarnyklary baradaky hakyky maglumatlaryň ýygnanýanlygy aýdyldy. Dip çeşmeýdär. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň öňüni sowatly we IT uğrundan başarnykly mektep okuwçylarynyň arasyndaky ýaşlar hem çeker. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň soňky aýlarda ýokary okuw jaýlarynyň studentlerini, ýokary sinplardaky mektep okuwçylaryny we medeniýet işgärlerini hyzmatdaşlyga çekmek boýunça çäre geçirilýänligi barada Azatlyň habarçylary şu aýda maglumat beripdi. Habarçylar bilen aýry-aýrylykda gurrundaş bolan ýaşlaryň birnäçesi we içeri işler idaralaryndaky bir çeşme hyzmatdaşlyk teklip edilýän raýatlaryň esasan sosial media başarnyklaryna üns gönükdirýänligini gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ilata berk gözökçülük etmek bilen tapawutlanýar. Soňky döwürde gözökçülük hasam güýçlendi. Adamlaryň daşarda üýüşmeginiň öň alınýar. Jemgyýetçilik transportynda video we ses ýazgysyny alyp barýan kameralar oturdylýar. Ilatyň internetden we sosial mediadan peýdalanmagy gitdigiçe has berk çäklendirilýär.